Hyjr süresi. Hyjr süresi Mekke dininden sürelerden bolup, ol 99 aýatdan ibaratdyr. Bu sürenin 80-84-nji aýatlaryna Hyjr halky barada habar berilenligi üçin bu süre Hyjr diýip ad berilipdir. Sürede esasan hem peýgamberlerden Adam, Lut, Şuayb ve Salih aleyhisselam dağının kıssaları beyan edilýär. Şeýle hem bu sürede müminlere ahyrýetde bagtly ýaşaýyşyň garaşýanlygy, kapyrlaryň bolsa edýet çekçeklikleri barada habar berilýär. Rahman ve Rahim bolan Allah'ın adı bilen Elif, Lam, Ra. Bular Allah'ın kitabın ve eşkar Kur'an'ın ayetleridir. Vakti gelenne inkar eden kişiler, keşke musulman bolsadyk diýip arzu ederler. Koy, olara degme, iýsinler. Dünýäniň eşiretinden peýdalansınlar. Olar arzu huyallary gümrah etsin. Olar bu etmişlerin görgüsini ine tiýdi bilerler. Biz hiç bir ýurda millet helak etmedik. Diňe onuň üçin mealy ýazgy bellenip goýulan wagt gelenden soň helak etdik. Hiç bir ümmet ajalyny öňe tüýşürip hem bilmez, giýjikdirip hem bilmez. Kapyrlar Muhammede ey özüne zikir Kur'an indirlen kişi. Taýyk sen mejnunsyň. Eger dogurçullardan bolsaň, bize perişteleri getir de diýdiler. Biz periştelerdiňe hak we hikmet bilen indirýäris. Şonda olara möhlet berilmez, helak edilerler. Taýyk zikir Kur'any biz indirdik ve onun gorawçylary da elbette bizdir. Ey Muhammed, kasam bolsun. Biz senden owal toparlary hem peýgamberleri iýerdik. Olary her bir peýgamber gelende iýerlende desene onu maskaralaýardylar. Ine şeýdip, ony peýgamberi ýaňsylap günäkär bolmagy günäkärleriň kalbyna goýar. Owalkylaryň ýörelgesi ters bolup helakçylyk bilen geçen hem bolsa, muny bilseler de Mekkeli kapyrlar oňa Kur'ana inanmaýarlar. Eger biz olary asmandan bir gapaşsak, olar hem or ýere çyksalar we gudratymyzy görseler, şonda da olar hökmen, gözlerimiz baglandy, belki de biz jadylandyk diýerler. Kasam bolsun, biz asmanda burçlar, ýyldızlar toparyny döretdik we onu asmany nazar eýleýänler üçin ýyldızlar bilen bededik. Biz olary daşlanan, Allah'ın rahmetinden kovulan her bir şeytandan goradyk. Emma şeytanlardan, jynlardan biri asmannak habarlara oğrunça kulak qabarsa, şol wada onu parlak alaw iýdarlar we helak eder. Biz yeri hem giýiňden ýaýdyk. Onda sarsmaz dağlary ornaşdyrdyk we ol ýerde ölçegli her türlü zatlary, ösümlikleri östürip ýetişdirdik. Ol ýerde siziň üçin wyrskalyny berip bilmeýän kişiňiz üçin ýaşaýyş mümkinçiligini döretdik. Hazinalary biziň ýanymyzda bolmaýan hiç bir zat ýokdur. Biz onun diňe ma'lum mukdarda indirýäris. Biz ýerleri tohumlandyrýan edip iýerdik. Asmandan suw indirdik. Sizi onuň bilen suwardyk. Sizi onu suw bir ýere üýşürji dälsiňiz. Taýyk direldiýänem, öldürýänem bizdir. Hakyky mirasçylar hem bizdir. Ýagny ähli dadyň eýesi hem de ebedi galjak bizdir. Kasam bolsun, biz sizden öňkü öten geçerleri hem bilýändir, soňky geljekleri hem bilýändir. Taýyk senin perwerdigaryň oldur, Allah'dır. Kıyamet günü olary jemler, taýyk ol hikmet eýesidir, ähli zady bilýändir. Kasam bolsun, biz insany Kuran palçykdan, durup garalan, şekil berilen palçykdan yaratdyk. Jyny bolsa insandan has öň, bedeniň öýjüklerinden syzyp geçýän gowurjy otdan yaratdyk. Bir wagt perwerdigaryň periştelere, men Kuran durup garalan, şekil berilen palçykdan adam yaratjak. Oňa şekil surat berip, bedenine ruhumdan üflänimde şol wada onuň üçin tejde edin diýdi. Şol wada perişteleriň ählisi jem bolup tejde etdiler. Diňe iblis tejde etmedi. Ol tejde edenler bilen bolmagy kabul etmedi. Şonda Allah, ey iblis, näme üçin sen tejde edenler bilen bile bolmaýarsyň diýdi. İblis, men Kuran durup garalan, şekil berilen palçykdan yaradan insanyňa tejde etmerin diýdi. Allah, ol ýerden cennetten ve periştelerin arasından çık. Taýyk sen kovuldyň. Taýyk täbjeda kıyamet gününe çelli taňa nälet bolar diýdi. İblis, ey perwerdigarym, onda maňa insanlaryň diýreldijek gününe çelli möhlet ber diýdi. Allah, sen ma'lum kıyamet gününe çelli möhlet berilenlerdensiň diýdi. İblis, perwerdigarym, meni azdyranyň sebäpli elbetde olary ýerdäki günä işleri gödel edip görkezerň, hem de hökmen olaryň ählisini azdyraryn. Diňe olardan ihlasly bendelerini azdyryp bilmerin diýdi. Allah, ine maňa gelýän dogry ýol şudur. Taýyk
Taňa meniň ihlasly bendelerimiň üstünden hökümrawanlyk etmek ýokdur. Diňe azgynlardan saňa tabin bolan kişilere hökümrawanlyk edip azyryp bilersiň. Takyk dowduk olaryň adaşallaryň ählisine wada berilen ýerdir. Onuň dowdukyň 7 gapysy bardyr. Her gapy üçin olardan günälerine görä bölünen bir topar bardyr, diýdi. Takyk takwalar cennetlerde çeşme başlarynda bolarlar. Takwalara oňa salamatlyk bilen amaneten halda girin diýler. Biz cennetde olaryň köňüllerindäki kinäni sogurup çykardyk. Olar dogan garnaş bolup tahtlaryň üstünde ýüzbeýiz oturarlar. Olary ol ýerde cennetde hiç ýyly argynlyk ilteşmez, hemde olar ol ýerden çykarylmazlar. Ey Muhammed, sen bendelerime habar ver, takyk men bağışlaýjydyryn, rehim şepaatlydyryň. Azabym bolsa ören azab berici azapdyr. Olara Ibrahim'in mihmanlarından, periştelerden habar ver. Olar Ibrahim'in huzuruna girenlerine salam, Allah salamatlyk bersin diýdiler. Ibrahim olara, dogurdy, biz sizden gorkarys diýdi. Olar, gorkma, biz sana Allah'ın ılımlı bir oğul berjegini boşlaýarys diýdiler. Ibrahim, maňa garlyk ýetişenden soň perden görjegimi boşlaýarsyňyzmy? Siz nämen boşlaýarsyňyz diýdi. Perişteler, biz sana hakikat boşladyk. Sen näme bolma diýdiler. Ibrahim, Perwerdigarnyň rahmetinden daş düşüp adaşanlardan başga kim näme bolup biler diýdi. Ibrahim, ey ilçiler, başga näme işiňiz bar diýdi. Perişteler, takyk biz günäkar kowmy helak etmek üçin ýeberildik. Diňe Lutyň maskalasy günäkar däldir. Takyk biz olaryň ählisini halas ederiz. Lutyň maskalasyndan diňe onuň aýaly halas bolmaz. Çünki biz Allah'ın emri bilen onuň azapda galjylardan bolmagyny takdir etdik diýdiler. Ilçiler Lutyň maskalasynyň ýanyna gelenlerinde Lut olara takyk siz nätanys bir kowum diýdi. Perişteler, ýok biz Allah'ın perişteleri, sana kowmyň şek şüphe edýän zadyny Allah'ın adamyny getirdik. Biz sana hakikaty getirdik. Takyk biz dogurçul kişilerdir. Ey Lut, sen giýjäniň bir böleginde maskalaňy ýola çykar. Özüň olaryň ýygyna düş. Sizden hiç birisi ýygyna garamasyn, emir edilen ýere gidin diýdiler. Biz oňa Lut'a takyk daňdan olaryň ýygy tohum tiýji kesiler diýip aýtdyk. Lut'un öýünde görmege ýigitleriň bardygyny esitip şäher ýylaty begenişip geldiler. Lut, bular meniň mihmanym, meni ryswa etmäň, Allah'dan gorkun, maňa gam çekdirmäň diýdi. Olar, biz seni älemilerden, älemdäkilerden haýsydyr birini mihman almakdan gaýtarmanmydyk diýdiler. Lut, eger bu işi etjek bolsaňyz ine, şolar meniň gyýlarym, nikalaşyp alyveriň diýdi. Ey peýgamber, seniň ömrüňe kasam bolsun, olar serhoşlukda başagay bolup ýörler. Gün dowup gelýärkä olary elhenç bir ses gaplap aldy. Olaryň ýurtlaryny başlaryna düňderip agdar düňder etdik. Üstüne de biçen palçykdan taýýarlanan daşlar ýagdyrdyk. Elbetde munda paratatly kişiler üçin owratlar bardyr. Takyk ol agdar düňder edilen şäheriň harabasy Kuroýşly kapyrlaryň owrad almaklar üçin entegem ýol üstünde durandyr. Elbetde munda möminler üçin owratlar bardyr. Takyk Eyka halky ören zalim kişilerdi. Biz olardan hem araldyk. Takyk ol ikisi Lut we Şuayb peýgamberiň kowmlarynyň ýaşaýan şäherleriniň harabaçylygy göz görtele ýoluň öňünde ýerleşýändir. Kasam bolsun, Hyjr halky hem peýgamberleri inkar etdi. Biz olara ayatlarymyzy, mucizelerimizi beripdik. Ýöne ondan ýüz öwürdiler. Olar apatlardan gorajagyna ynanyp dağlardan oýup öýler gurýardylar. Olar daň atanda elhenç bir ses gaplap aldy. Olaryň gadanan mal mülkleri peýda bermedi. Biz asmanlary we ýeri hemde ol ikisiniň arasynda hydatlar boş ýere dälde hak we hikmet bilen yaratdyk. Elbetde kıyamat geler. Ey Muhammed, kowmuna ýaşy geçirimlik edip olary bagyşla. Takyk, seniň Perwerdigaryň ýeketäk yaradyjydyr, ähli dady bilýändir. Kasam bolsun, biz sana namazlarda gaýtalanýan 7 aýaty we beýik Kurany berdik. Ey Muhammed, biziň olardan kapyrlardan käbirlerine peýdasyny görmek üçin beren dünýewi zatlarymyza hiç haçan gözüňi dikme. İman getirmeýändikler üçin olara gynanma. Möminlere bolsa rahmet ganatyny ýaý. Ey Muhammed, aýt, takyk men äşkar duýduş berjidirin. Biz Tewraty we Injili böleklere bölenlere, ýagny bir bölegine ynanyp,
bir bölegine inanmaýanlara hem kitap ýindiripdik. Olar Kurany hem böldüler. Ýagny Yahudiler we Nasranylar Kuranyň öz isleglerine gabat gelýän bölümine inandylar, beýleki bölümine bolsa inanmadylar. Ey Muhammed, Perwerdigariňe kasam bolsun, biz hökmen olaryň ählisini eden işler sebäpli soraga çeker. Ey Muhammed, özüňe emir edilen zady keskin jaret, hemde Allah şärik goşýanlardan ýüzüňi sow. Ey Muhammed, elbetde biz sana kemsedicilere karşı arka çykmakda yeterli kowandardyr. Olar Allah'dan başga Hudaýym edýärler. Olar bu etmişleriniň jezasyny tiz wagtda bilerler. Elbetde biz olaryň aýdýan datlary sebäpli seniň ýüregiň darygýandygyny bilýäris. Ey Muhammed, Perwerdigariň hamdy sena tesbih bilen ýatla, hemde secde edenlerden bol. Ey Muhammed, tä sana geljegi anyk bolan ölüm gelýänçe Perwerdigariňe ibadat et.